Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 12-nji awgusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Arny Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenbaşyda ýüzlerçe adam alyk gytçylygyna garşy protest çykdy diýen atlan çap edilen habar çekýär. Açlyk gozgolanlarmy Türkmenistanyny alyk getmesili we nägilelikler artýar. Marda raýatlaryň hereket çäklendirilip, beýleki vilayatlaryň taksylary özlerine degişli sebäplere iýerler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Elbetde Azatlygyň okujulary ýakmet migrasiýasy, Türkiýedäki türkmenleriň çekýän kynçylyklary barada habarlar hem köp okuýarlar. Şeýlelikde bu hepde Türkmenistanyň Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde saklanýan raýatlaryny ýurda getirip başlanyny barada beren habarymyz hem iň köp okulanlaryň biri boldy. Türkmenabadyň Söwdan okotlarynyň aglawasyny ýetmesilik edýän tölek terminallary barada habarymyz hem okujularymyzyň ünsüni özüne çekipdir. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Gepleşiklerimizi Türkmen häkimetleriniň paýtagtdaky elektrik meselesini çözmekde tapan täze usul baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Bu täzelik size kardeşim Sahra ýetirýär. Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşan we gijelerine 30 gradusa ýetýän mahaly ýylatyň elektrik üçünçülügindäki problemalar ýitileşýär. Aşgabatda elektrik togy ýygyderli kesilýär. Häkimetler köp patly jaýlara gedekli tok bermek arkaly elektrik üçünçülügindäki problemany çözmäge we ýylaty köşeşdirmäge çalışýarlar. Anamal ıssyda Aşgabatyň köp gatly jaýlaryna elektrik üçünçüligi kus tahtasynyň tertibinde berilýär. Meselem, köp gatly jaýlaryň birine ýa-da bir näçesine 3 saatlap tok berilmese, ýaşaýjylaryň uly nägileliginden soň bu jaýlara tok berilýär. Ýöne bu jaýlara tok berilmeginiň ýa-ny olaryň gapdalyndaky goňsy jaýlaryň togy üçýär. Gije bir jaýyň togy üstü, onuň gapdalyndaky jaýyň togy destine ýalpyldap ýanýar. Dip Azatlyk Radiosynyň habarçysy 9-njy awgustda maglumat berdi. Soňky bir näçe gün bäri hususanda gijelerine dowam edýän bu problemalar paýtagtlaryň köpüsinde nägilelik döredýär. Olar anamal ıssyda beton jaýlaryň we meýdançalaryň gündizlerine gyzyp, onuň howrunyň gije ýarymda hem öçmeýändigini aýdýarlar. Köp edara kärhanalarda hem elektrigiň ýokdugy sebäpli joklama ıssyda kondisionersiz işlemeli bolýan ýaşaýjylar öýlerine gelenden soňra da diňjalman ejir çekmeli bolýarlar. Ýaşaýjylaryň käbirleri elektrik üçünçlügi dikeldilýänçe daşarda gedelençe edip käbirleri platensiýalary öýläp salkynlamaga çalışýar diýip Aşgabatly bir ýaşaýjy aýtdy. Häkimetler köp gatly jaýlara gedekli elektrik bermek arkaly problemanyň ulay ýazmagynyň öňüni almaga çalışýan mahaly bökdünçlüğün sebäpleri barada ýylata açaçan maglumat bermeýärler. Olar problemanyň näçe wagt dowam etjekdigi barada hem hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne yerli elektrik hünärmenleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä paýtagtyň elektrik üçünçlügindäki bökdünçlükleri Abadan şäherindäki Büzmeýin döwlet elektrik stansiýasynyň dolu kuwatynda işledilmezligi sebäp bolýar. Stansiýa ýarym kuwatynda işledilýär. Ykdysady kynçylyklar we mali teristesiniň ýoklugy sebäpli stansiýanyň Amerikada öndürilen turbinalary üçin ähtiýaçlyk saýlary satyn alynmaýar. Şol sebäpli stansiýanyň elektrik energiýa önümçüliginiň derejesi pes. Dip hünärmen belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň energetika ministrliginden agdalýan elektrik stansiýasyndan we Aşgabatyň elektrik edarasyndan maglumat alyp bilmedi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Metdugatda sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt edýän Türkmenistan ýurtdaky arakorluk, çilimkeşlik, neşekeşlik meseleleri, adamlaryň öz öwrenen yaramaz enliklerinden çekýän jeberleri, bu dertleriň maşgalalara salýan agramy, çağalaryň aňyna ýetirýän täsirleri barada metdugatda açyk gurrun edilmegine ýol bermeýär. Bu temany kardeşim Merdan Sarif dowam etdirýär.
Türkmenistanyň ýurda getirilmäge degisli spirtli önümleriň gosmaça salgydyny artdyrmagynyň izi bilen sowda tekçilerinde has gymmatlanda sarı ýurtla araklaryň we çakyrlaryň görnüşleri hem azaldy. Muňa garamazdan agyr ykdysady krizisiň arasynda alkogol içkileri dukanlarda iň geçkinli haritlaryň hatarynda galýar. Ýöne raýatlaryň aradaky baha tapawudy sebäpli has köp ýykyn edip baslan yerli alkogol önümleriniň hiliniň yaramazdygy bellenilýär. Geçen ýylyň noýabrynda salgytlar hakyndaky kanuny girizilen ütgetmelere laýyklykda Türkmenistanyň çägine getirilýän alkogol önümleri üçin salynýan gosmaça tölegler tas 15%, ýagny 53%dan 61%-a çeline artdyryldy. Lewawyň dolandyryş merkezi Türkmenabadyň dukanlarynda häzir esasan diňe yerli araklar satylýar. Daşary ýurt içkileriniň arasynda diňe Russiýanyň we Belarusyň önümleri bar. Olaryň 0,15 litrlik bir çüşesi 100-120 manat aralygynda satylýar. Emma adamlaryň köpüsiniň muňa puly ýok. Şol sebäpli raýatlar ortaça 30 manatdan satylýan yerli araklary satyn alýarlar. Dip yerli ýasyjylaryň biri 10 awgustda gurrun berdi. Ol yerli araklaryň onurça görnüşiniň dagy satywda bardygyny, emma olaryň hiliniň daşary ýurt içkilerinden has yaramazdygyny sözüne goşdy. Yerli araklaryň çüşesi ady bir-birinden tapawutly bolsa da içiniň düzümü şol bir zat. Onuň tagamy gata ajymtyk isli. Nahar başynda 100 gram içeniňden 2 sagat soň erwet kelle agry başlanýar. Perigaryň isy ertesi hem uzaklygyň aňkap durýar. Hünärmenler muny aragyň önümçiliginde ulanylýan spirtiň hili bilen baglanşdyrýarlar. Dip söhbetdeşimiz belledi. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import-eksport maglumatlaryny, seýlede spirtli içkileriň harçlanyşy boýunça sanlary äskär etmeýär. Azatlyň munyň bilen bagly soraklaryny hem jogapsyz goýýar. Habarçylarymyz ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, giň ýaýran işsizlik sebäpli adamlaryň köpüsiniň agyr yaraladygyny, olaryň geljegi umydyz garaýandyklaryny aýdarlar. Olaryň sözlerine görä, kyn güne düşen raýatlar meselelerini döwletiň degisli idaralary we institutlary arkaly oňoýly çözüp tapyp bilmän. Muňa öz boluşly çykylgy hökmünde serhos bolup reallykdan gaçmaga tinensiýarlar. Azatlyň söhbetdeşleri serhos adamlaryň husyny doly ýitirýändiklerini, hatda serhos halda köçede ayak ýalaňaç gezýändiklerini, olaryň arasynda öz janyny kast edýän adamlaryň hem bolýandygyny gurrun berýärler. Anonim guruluşan yerli lukmanlaryň biri soňky döwür asy köp arak içmek bilen iltesikli nähoşluklar. Sol sanda bagyryň tsirozy ýaly kesiller bilen ýüz tutýan esasan hem erkek kişileriň köpelendigini nyktady. Azatlyk mundunyň soňky wagtlar ýurtda spirtli içkileriň ýasama görnüşleriniň köpelendigi, ondan zäherlenip keselhanalara ýüz tutýan adamlaryň sanynyň artandygy barada hem maglumat beripdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň sosial deňsizlik we maşgaly demografiýa meseleleri baradaky ýürüýi teşekkür bilen dowam etdirýär. Geçen ýylyň aýagynda geçirilen ilat ýazygynyň resmi netijeleriniň aglan edilmegi bilen Türkmenistanyň ilat sanynyň 7 million adamdan geçen ýyllarda habarlaryň arasynda bu ýyl 1-nji klasa 2017-nji ýylda doglan çağalaryň kabul edilmegi soňky ýyllarda çuňlaşan ykdysady kynçylyklaryň adatça köp çağallygy ýykyn edýän türkmen maşgalylaryny çağa dogurmagyň derejesiniň peselmegine täsir ýetirenligini işaret edýär. Adatlyň habarçysy çağa dogurýan eneleriň adaly nugaradaky maglumaty döwlet edaralarynyňky şol sanyny bilim ulgamynyňky çeşmelerden aldy. Ýöne ýurtdaky demografik meseleleri ykdysady kynçylyklar bilen bir hatarda jemgyýetdäki deňsizligiň ulalmagy, adamlaryň inni beýle şertlerde köp çağa edilmek islemezligi bilen baglanşdyrýan synçylar hem bar. Soňky 10 ýyllarda köp çağal maşgalylaryň gitdigiçe adalýanlygy we ýene adaljakdygy görünip duran hakykat. Muny häkimetler hem ören gowulýar. Medeniýetde maşgala gymmatlyklary,
ayal gyýylary we türkmençilik däpde surlary gorap saklamak we asyrlylyk terbiyesi barada edilýän umumy urlumlar alasyzlygyň alamaty. Inni ýurdun demografik ösüşine howp salýan çynlyka ýagdaýlar barada açyk gurulun edilmegi gerek diýip raýat aktivisti we synçy Nur Muhammedsanow azatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Azatlygyň ýerli habarçysy soňky ýyllarda köp çağal maşgallaryň azalýanlygy barada aýdylýanlary tasdiklap, häzir durmuş gurýan ýaş maşgallaryň diňe şäher ýerlerine däl, hem owa etrap ýerlerinde hem 2-3 çağadan köp çağaly bolmak islemeýänliklaryny aýtdy. Geçmişde türkmenleriň arasynda köp ýaýran atlardan, halk içinde çoň ornaşan ırımlardan çen tutulsa, olar çağanyň ýaşlykda ölmeginiň öňüni almak üçin her türlü emelleri, almesasy bolmadyk çärelere hem ýüzüpdirler. Diýip tutulýan her bir maşgalanyň goç-goç ogullarynyň, baýdak ýalgyýlarynyň bolmagyny, soň olaryň her biriniň köpelip köl bolmagyny arzu etmekde hem şu ýagdaý bilen bagly hasaplanýar. Emma soň durly keselleriň öňüniň alynmagy, enatalaryň öýlerini we çağalaryny seretmek, wagtly-wagtynda iýip içmek, arastaçylyk kadalaryny saklamak mümkinçilikleriniň artmagy bilen çağ ölümide eneleriň ýaş üstünden ölmegi de has azarly we çağalary ölüm gorkusy esasynda ırym edilip takylýan atlar şol sany 2 gatly diýilýän goşma atlar. Dini atlar hem azalyp başlat diýip radiýanyň söhbetde aýtdy. Ýönül soňky döwürde dini atlary ýakyn etmegiň täzeden başlanjak bolýanyny hem sözüne goşdy. Azatlygyň habarçysy bilen gurulşan enatalaryň aýtmaklaryna görä, Türkmenistanyň adamlaryň aladasy soňky ýyllarda çağı ulullugyça ululýar we inni maşgala uranlar isleseler-de, islemeseler-de öz enatalarynyň döwrüne näkýaly sosial goragullygyň ýa-da deňligiň bolmajakdygyny bilip çağı edilmekde entek bir garaşmak meselesinde gaty çynlykay oýlanmaly bolýarlar. Synçylaryň käbiri enatalary oýlanýan meseleniň diňe ykdysady kynçylyklarda hem däerligini, sebäbi ykdysady kynçylyklaryň Sowet döwründe ondan öňem az bolmanyny, emma adamlaryň çağı edilmek isleginiň häzirki ýaly pese gaçmanlygyny aýdýarlar. Olaryň pikirçe esasy mesele enatalaryň köpüsiniň öz çağalarynyň kemsinmegini, kemsidilmegini, okusuz, bilimsiz galyp özleri ýaly garyp, mätäç ýagdaýda ýaşamagyny islemeligi, ýagny jemgyýetdäki adalatsızlyklardan, deňsizligiň barha ýokarlanmagyndan gorkmaklary bilen bagly. Çağı ulolup baslanda enatanyň ýüzüňiz bolýan problemlary hem ulolup baslaýar. Olar çağanyň geljegi üçin has çuňur pikir edip baslaýarlar. Durmuş olary pikir etmäge mejbur edýär. Bu ozal edil häzirki ýaly ýiti mesele däldi diýip pikir edýärin. Öz ene atamyň meniň geljegimi edil meniň öz çağalarynyň geljegini alady edisim ýaly alada etmändigini gowy bilýärin. Muny açyk aýdyp biljek. Inde adamlar okusuz, işsiz adamlaryň nähili agyr ýagdaýlara düşüp bilýändigini gowy bilýärler diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurulaşmaga razy bolan ýaşaýjy aýtdy. Bu pikiri radionuň ýeni bir söhbetdeşi tasdik etdi. Onuň sözlerine görä, ozal adamlar işsizlik, mektebi tamamlap, hokman ýokary bilim almak hakynda edil häzirki ýaly kän pikir etmezdiler. Okap bilen okardy. Okap bilmedik, tapan işine girip, derrew öýlenmek ýa durumsa çykmak, öý işik, çağıly çuğuly bolmak pikirini ederdi. Seýlede söhbetimiziň pikiriçe, ozallar mektebi tamamlan ýaşlaryň ýokary bilim almak ýa hünär mektebini tamamlamak, işe ýerleşmek mümkinçiligi häzirkisinden köpräkdi. Parhorluň müçberi azyrakdy. Bir tarapdan pulsuzluk, garyplyk basmarlaýar, ikinji tarapdan orta mektebi tamamlan çağısyny her edip, hesip edip, hokman ýokary okuwy ýerleşdirjek bolýan adam köpelýär. Bu, belki de parhorlugy köpelýän faktorlaryň biridir. Emma çağa ýokary okuwy bilim berjek bolsaň, uly para bermeli. Para bermeseň instituta kabul etmeýärler. Ýöne ýokary okuw jaýyny tamamlap, eliňe diplom alan soň, alan bilimine laýyk işe ýerleşmek üçin ýene de uly para bermeli. Ogluň bolsa ony il deňinde öýürmek hem uly harajat talap edýär. Bulary etsek bolsa, ene ata telekiçilik etsin, ýa-da döwlet işinde işlesin, tapawudy ýok. Olaryň her aýda alýan girdijisi 10-15 miň manat bolmaly. Eger maşgaly büdjetine aýda sonça pul gelip dursa, öňde goýan maksatlaryňa tapgyrlaýyn ýetip bolýar. Emma häzirki aýlyklary bilen bu arzuwlara ýetip bolmaýar diýip söhbetdeşimiz
maskaly büdjetiniň esasy meseleleriň biri bolup galýandygyny nyktady. Ene atalary ula alada goýýan ýeni bir uly mesele bolsa, öýlenen, durumsuz çykan çağlarynyň özbaşdyk jaýly, aýry öý isik bolmak arzuwy bilen bagly. Soňky ýyllarda ýaş maskalalar üçin jaý almak ýa-da jaý satyn almak ençime etse kynlaşdy dip radionyň söhbetdeşleri aýdýar. Pikirini paýlaşan ýaşaýjylaryň biri häzirki şertlerde türkmençilik däplerini saklamagyň, hususan da enatalaryň çağlarynyň öňündäki borçlaryny ýerine ýetirmeginiň juda kynnalandygyny aýtdy. Türkmençilikde çağany durmuşy taýýarlamak, oňa ýokary bilim bermek, soň ony öý isikli etmek ene atanyň borjy diýilip bilinýär. Şu sebäpden adamlar özlerini ikinji oruna süýsürip, çağlar üçin ýaşap başlaýarlar. Pul ýygnap, olara kömek etjek bolýarlar. Emma soňky ýyllarda pullary bolman soň ogullaryny öýürip bilmeýän maskalalar köpeldi. Olaryň käbiri ogluny öz günüňi gör, biziň ýagdaýymyzy görüp dursun, saňa kömek etmäge gurbumyz çatanok diýär. Çağlary kämilik ýaşyna ýeten maskalaryň arasynda maskalady isläp biljek adamlaryň köpelendigine garamazdan işsizlik, aýlyklaryň azlygy zerarly, has hor ýaşaýanlary hem bar diýip söhbetleşimiz aýtdy. Onuň pikiriçe Türkmenistandaky maskala durmuşyna indi daşary ýurtlardaky maskala gatnaşyklary hem öz täsirini ýetirip başlany meňzeýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, siziň Türkmenistanyň maskala meseleleri baradaky ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Dilli açyk kapylar siýasatyny oglan edenligine garamazdan Türkmenistan sewitde öz raýatlarynyň hereket azatlyklaryny iň çäklendiren daşary ýurtlary iň ýapyk ýurtlaryň biri hasaplanýar. Emma söhbetdeşimiz häzir maskala durmuşyny Türkiýede gören zatlarynyň görelli ýa nuskalyp başlan adamlaryň hem bardygyny aýtdy. Daşary ýurdun görüm görellisini görüp gelýän çağalaryň pikir düşünjesi başgyny. Mysal üçin, olaryň arasynda öz enata hakyny pikir etmeýänler hem bar. Daşary ýurtda okapya işläp ýören çağalaryň içinde men enem atamy maňa borçly däl. Her kim öz gününi görmeli pikir edýänler hem bar. Men şeýle maskalaryň bir näçesini tanaýaryn diýip yerli ýaşaýjy ödüniň büýütgeçligi hem geň alýanyny hem düşünüp bilmeýänligini görüň berdi. Ýönel Türkmenistanyň diňe çağalarynyň pikirini edýän, olaryň gowy ýaşamak üçin tagalla edýän, bar ýok girdejesini çağalaryna harçlaýan enatalaryň känligini ýytady. Şonuň bilen bir wagtda söhbetdeşimiz "Ey, bolany bolsun, Hudaý berdi. Hudaý arsgalyny hem berer" diýip öňkü döwürlerdeki ýaly köp çağa dogurmagy taýýar aýarlaryň inni görnetýän azalanlygyny, munyň diňe ykdysady ýagdaýy bilen näl, eýsem aýal gyzlaryň durmuş, ýaşaýyş baradaky pikirleriniň döwre görä özgermegi bilen bagly bolmagynyň hem ähtimallygyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, öňkü Sowet Soýuzynyň iň köp ilatly ýurdu bolan Russiýa Federasiýasynda hem demografik aladalar bilen baglykda aýallary köp çağa dogurmagy höwetlendirmek üçin bir topar tagalla edilýär. Müňlerçe dollar hödürlenýär. Emma bu tagallalar öňkü eslerde ikinji jahan urşunyň henüz dowam edýän günlerinden başlap görülen çäreleriň beren netijesi ýaly netije bermeýär. Eslerde 1944-nji ýylyň 8-nji ýulyna döredilen Gahrman ene medali 10 we ondan hem köp çağany kemale getiren enelere berilýärdi. Görnüşinden döwlet köp çağal maskalary hormatlamak, gollamak bilen bilelikde göwrel aýallara, köp çağa dogran enelere, ýeki galan enelere berilýän maliýe kömegini ýokarlandyryp, eneleriň we çağalaryň saglyk ýagdaýyny gowlandyrýardy. 1944-nji ýylyň Tomsondan 1991-nji ýyla çenli esser dargaýança berilen Gahrman ene medali ýurtda 430 000 çemesi aýala berilipdir. Türkmenistan esseriň 1944-nji ýyla çenli ýüzbeýil bolan uruşlary, açlyklary ýaly agyr helakçylyklar bilen ýüzbeýil bolmasa-da synçylaryň pikirçe ýurdun garasyzlyk ýyllaryna ýüzbeýil bolan ilat meselesini gaýtaklaýyn tasdiklap 2008-nji ýylda Gahrman ene medaliniň nuskasyny ene mähri hormatly adyny öretdi. Olarky diplomat Nur Muhammed Hanawyň aýtmagyna görä, öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelende özünden öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň döwrüne giň ýaýran neşe kesligiň we neşe ýogdasynyň ýurdun ilat sanynyň ösmegini
uly howp salanlygyny düşündi we bu howpun öňüni almaga çalışdy. Emma Türkmenistan Niyaz döwründe soňam ýurtdaky agyr şertleriň we emeli kynçylyklaryň şol sanyny o hozurlugynaky mezur häkmetiň o bolardaky sowatsuzlygyň çağa ölüminiň derejesiniň ýokary bolmagyny, eneleriň saglyk ýagdaýyny oýnan roluny 1990-njy ýyllarda uly mesele öwrülen neşekeşligiň türme wasylýan erkekleriň we aýarlaryň sanynyň aşa köpelmeginiň, işsizligiň we zähmet migrasiýasynyň çağa dogurmagyň derejesine ýetiren yaramaz täsirlerini hiç wagt açyk boýnalmady. Synçylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä 1980-nji ýyllarda Türkmenistanda 5-6-7 çağıly masgala kändi. Emma garaşdyrlyk ýyllarynda köp çağıly masgalalar kim-kimden azalmaga başlady. Häzir 2-3 çağıly masgala kän. Köp çağıly masgalalaryň has kän döwründe ikinji jahan urşundan soň enelere döredilen ýeňillikler arasynda hem ýylaty beýle köpelmedik Türkmenistanyň birden 7 million ýylaty bolmagy inandyrjy däl. Sebäbi durmuş agyr, berilen kömek bolsa az. Ene mähri diýen hormatly ad kän netije bermedi diýip Hanamow pikir edýär. 1979-njy ýylda geçirilen ýylat ýazybynyň netijeleri Türkmenistanda sol wagt 2.759.000 adamyň ýaşaýandygyny görkezden bolsa, 1989-njy ýylda geçirilen ýylat ýazyby ýurdun ýylatynyň 3.534.000 adama ýetendigini görkezdi. Ýagny 10 ýylda Türkmenistanyň ýylaty 775.000 adam köpeldi. Diýip Hanamow adatlygy ýazmaçy beren düşündürsünde aýtdy. Onuň bellemegine görä, Sowet döwründe hem büdjet düzülende Moskwadan köprek teriste almak üçin ýylat ýazybynyň netijeleriniň biraz galplaşdyrylan bolmagy mümkin. Ýöne Türkmenistanyň döwlet üçinçilik idarasynyň ozalky başlygynyň pikiriçe, ol döwürde ýylat sanyny aşy galplaşdyrmak kyndy. Birinciden gorkýardylar, ikinciden barlamak aňsatdy. Her ýylda dogulýan we ölýän adamlaryň sany çap edilerdi diýip Hanamow pikirini dowam etdirdi. 1995-nji ýylda geçirilen ýylat ýazybynyň resmi netijelerinde Türkmenistanyň ýylatynyň 4.481.000 adama ýetendigi aýdyldy. Bu görnütin ulaltmady, artdyryp ýazmakdy. Sebäbi Türkmenistanlylar eýýäm sol döwürde ýurdu terk etmäge başlapdylar diýip Vienada ýaşaýan türkmen aktivisti 2012-nji ýylda geçirilen ýylat ýazybynyň netijeleriniň aýdylyp bilmezliginiň sebäbini hakyky sanlaryň has az bolmagynda görýändigine aýtdy. Şeýle-de öňkü diplomatyň pikiriçe, Türkmenistanyň kronikasy nesriniň 2012-nji ýylda geçirilen ýylat ýazybynyň netijeleri barada çap eden maglumaty sol döwürde ýurtda 4.751.120 adamyň ýaşaýandygy has inandyrjy görünýär. Ýurdun ýylaty 2012-nji ýyldan 2020-nji ýyla çelini 10 ýyl wagt içinde 4.751.120 adam bolanlygyndan nädip 7.057.841 çelini nädip köpelip biler. Bu inandyrjy däl diýip Nurmuhammed Hanamow Azatlyk radiosyna aýtdy. Öňden gelýän maşgaly gymmatlyklarynyň jemgyýetdäki deňsizlikler esasynda %100 bolýan agyr synagy ýurdun orta mekdeplerinde 6 ýaşly çağlaryň okuwy ýazylýan wagtynda ýene bir gezek gün tertibine geldi. Bu ýyl 1-nji klasy 2017-nji ýylda dogulan çağlar kabul edilýär we Lebap tewtindäki döwlet idaralarynyň wekilleriniň bilim ulgamyndaky çeşmeleriň aýtmaklaryna görä, ýaşaýyş derejesiniň düýpli erwetleşmegi çağı dogulusynyň petelmegine sebäp bolýar diýip Azatlyň yerli habarçylary habar berýär. Resmi maglumatlara görä 2020-nji ýylda ýurtda bar bolan 1875 mektebi 82.000 adam gutarıpdyr. Deňişdirmek üçin aýdylsa, 2009-njy ýylda Türkmenistandaky orta mektepleri 115.000 okuwçy gutardy. Emma Türkmen häkimetleri bu uly tapawut barada resmi düşündürüş bermeýär. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleri jemgyýetdäki deňsizligi, eli ýuky masgalalar bilen gurupla ýaşaýan adamlaryň arasyndaky tapawutyň ululmagyny, köp ene atanyň çağlaryny okuw esbaplaryny satyn alyp bilmän kösenýän wagtynda uly para berip, çağlary üçin mektep taýlap ýarşaýan ene atalar barada çykýan habarlara göz yumýar.
Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyny maşgala gymmatlykları baradaky ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Elbetde türkmen medeniýetiniň dawaraly gurulmalar ýa-da çynlykay meseleler baradaky damaşlyk häkimiýetleriň olarky maşgala gymmatlyklarynyň ýüze gurýan adamlaryň köpelýänligini bilmeýänligini ýa-da bu mesele barada alad etmeýänligini asla aňlatmaýar. Bir-birinden habarsyz bir näçe synçynyň tasdiklamagyna görä medeniýetde maşgala we jemgyýetdäki gymmatlyklar şol sanyny gyýylanlariň gözellik salonlaryny özüni aşa berýän aýal gyýlara garşy alınıp barlayan kampaniýa hem olarky maşgala gymmatlyklaryna bolan garaýşlaryň görnetini üýtgemeginden edilýän uly howatyr. Şol wagtda da çäresizlik bilen bagly bolup görnýär. Ata-eneler çağalaryny terbiýelemäge, olaryň saglygy, ösüşi, okuw barada alad etmäge, olary ähmete taýýarlamaga, kanunlara, taryhy we milli däpdesturlara hormat goýmak medeniýetini olaryň aňyna ornaşdyrmaga hukukludurlar we şol wagtda hem borçludurlar diýip Mara vilayet prokuraturasynyň işgäri 2-nji derejeli ýurist Maya Kurbanowanyň bir näçe ýyl mundan çap edilen makalasyna baş kanundan mysal getirilýär. Emma medeniýetde maşgalaryň ýüzüňiz bolýan ykdysady kynçylyklary, hukuk kynçylyklary we beýleki deňsizlikleri barada düýpli, esasly, anyk gurrun edilmeýär. Bu ýagdaý hususan jemgyýetdäki berk ýapyklyk we gölegçilik praktikasy, adamlaryň wakumda saklanjak bolmagy maşgala gymmatlyklarynyň goralyp saklanylmagyna däl, ýetirilmegine hyzmat edýär diýip anonimlik şertine urlaşan Aşgabatly synçy aýtdy. Onuň pikirçe türkmen jemgyýetindäki özgörüşlikler hususan maşgala gymmatlyklary düşünjesi ýa-da maşgala gatnaşyklary şol sanyny çağa sany babatyny bolup geçýän üýtgeşmeler öňräkden Sovet ýyllarynyň bäri dowam edýär. Medeniýetde açyk gurulun edilmese de adamlar öz durmuşlaryny, jemgyýetde bolýan zatlar barada madama özleri pikir alýardylar. Mysal üçin 1980-nji ýyllarda ýaşlaryň arasynda zato dengiýes diýilýän felsefe açyk öňe çykyp başlady. Okujak bolsaň hukuk fakultetine, medisina institutuna girmeli. Bu okuw jaýlaryny gotaranlaryň daşyndan gowy, dowamly girdejisi bolýar diýen gurulunlar köp edilýärdi. Zawmak, magazin müdiri bolmaly. Bolmanyny gaýda, ýol gödekçiligi polisiýasynda işlemeli. Eline ala taýak alyp köçede dursaň, maşyn saklanan ýaşly adamlaram gelip inim diýmäge derek agam ýaşul diýip salam berýär diýýärdiler. Synçylaryň tasdiklamagyna görä 1980-nji ýyllaryň studentleriniň arasynda hemişe açyk aýdylmasa da medeniýetde aýdylýan zatlar kolhoznikler üçin, şäherler üçin däliň düşünje bolan bolsa 1990-njy ýyllaryň başynda studentler şeýdira, ýagny jomart, bolelin ýaşajak bolmaly, ödüň üçin ýaşamaly diýen pikiri köp aýdyp başlapdyrlar. Sovet ýyllaryna ýolbaşy işlerde işleýän erkekler kurort ýerlere gidip nikadan daşary jynsy gatnaşyk etse we bu barada öňünüp gurrun berse adaty bolmaly zat ýaly görülýärdi. Inni öz isleýän adam bilen has erkin gatnaşyk gurmak isleýän we bu barada öz diň duşlarynyň arasynda açyk gurrun edýän ýaş gyýylar, aýallar hem bar. Olar beýle pikir edýän aýallar bolsa-da öz pikirini daşyna çykarýan ýenanlar tas ýok diýerlikdi diýip synçy aýtdy. Olarlar er aýal maşgala keşigini deň çekmeli. Çağalar üçin ýaşamaly diýen düşünje berk saklanýardy. Emma 1990-njy ýyllarda köpelip başlanan işsizlik, ýani ýoldaşlaryny polisiýa edenetdiliginden gorajak bolup maşgala eklenjini ösüne alan aýallaryň köpelmegi, erkekleriň arasynda neşekeşleriň, arakorlaryň, türme düşýänleriň köpelmegi, jemgyýetdäki adalatsyzlyklar, kanun öňünde hemmeleriň deň bolmalygy, jogapkar wezipeleri eýleýän adamlaryň we olaryň çağalarynyň eýe bolan mümkinçilikleri ýyl içinde öňden gelýän kanagatlylyk, sabrlylyk düşünjelerini palta salýar. Halk gözümüzün alnına üýtgedi we üýtgeýär diýip Aşgabatly synçy bu meseleleriň inni has giň we töwerekleýin maslahatlaşylmagynyň zerurdygyny ýetdi. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazypda, telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Kepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.
belki de has köp dinleyici yetmek üçin onu paylaşmagy, like koymagy, öz pikirlerinizi komment, tefsir görnüşünü yazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyran temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak. Bizde Türkmenistan'daki hakiki ýagdaýlar barada täze we ekskluziv habarlary täzelikleri, hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Azatlyk Radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyýymyzy Azatlyk Radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.